Assalamu alaikum, mehriban dinleyiciler. Aýratynam YouTube kanalymyň akylly dinleýijileri. Näme üçin akylly diýen? Her sanyna gowunç allanlar. Diňe akylly dinleýijiler diýäniň sebäbi men dinleýijilem 35 ýaşdan ýokary. Ondan aşagdaklar men gepleşen meseleden o sebäbi şoň üçin akylly dinleýijiler diýen. Elbetde bunu näme geçilen ýoluň täze sanyna hoş gördük mehribanlar. Yaş şahirler, bir näçe şahirler, şo mollamy, şo şahir, şagiray geçilen ýoluňa diýip bir näçe wagtlar haýy edip gelýän mehmanyň ýörüýte çağırdım. Kimdir öýdýän? Edit arka dağımızın ıglan eden Türkmenin alternatif bätleşiginiň ýeňjisi şahir, mollum, Olcennet Bäşimova. Tamam. Oğlum hoş gördük. Tamam. Tööleme bir näçe dinleýijilerini ýa-ni sözümiň başynda da belläp geçdim. Aýratynam okuwçylaryň kän haýys etdi. Okudan okuwçylaryň hormat bilen gonjallanyna bir gaýrat edin. Awa bir mümkin bolsa Olcennet gel orzatlar. Ne ýörüýte orza adam şu sawar orzat. Taňa ýerkasyn. Tamam. Orza adam şu ýakyn ýol siýasatçy kärhanamyzyň bir esaslanmasydy. Hawal olsa taňra ýerkasyn. Bu näme şoň üçin haýy eden mehmanyň haýyşdyny gödegine tutup çağırdym bolum. Aslında men öňrak çağırmalym sebäbi bir Türkmen Döwlet Medeni Institutyny okan döwrüme sizem bilen bir käbir sapaklamy okutdyňyz. Saňa sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, geçmişiň başynda men tede gatyrly okan sag bolsun aýdýan, şakylygymy ýetmediňiz. Bir başa şaýyn gowançdygyň az bir isem köprak dediňiz. Siňem näme sözüňizi nazarda tutup, şu näme netibedenden näme ýakyn ýol siýasatçylyk kampaniýamyzyň ýörüýter studiýasyna ýargyda otýar. Şuňky geçilen ýol senin kim oldum. Indi bir mümkin bolsa ilki bilen bir girşi, bir özüň nädirek girşiňe sebäbi şahir adam eken öwret bilen okmolum adam özüňi bilen tanıştyrsaňyz mümkin bolsa. Ay söz adamyň öz-özüne çydaman ahyr birun atşeden badydyr diýen näme Mehmet Nadar Baba Nadar. Aha. Söz hükmanam däle esasy köplenç adamlardan näme mene sunwatda da gözleýän adam emme zatda ilki bilen bir tiplata, gyzgynlyk diýip bir zatda da şonu şo zady ýüde çykar bilse adamyň başga ýeňmek gerek gälle mehr diýip bir zatda da gymmat zat ol. Ýa-ni diýen adajyk işime diýdiň diýen Hudaýa şükür agtyjagym boldy, birinji agtyjagym. O üçüncü iş eken abi. Tööleme. San tavan adını näme goýdyňyz? Eminejan. Tööleme san tavan barazy. Onsoň Hudaýa şükür ol bir uly bag tekenijek bolýana. Ol işinde eken. Döredijilik adam üçin bir uly zat eken. Seni bir abaloçka ýanky mehr, muhabbet bir zat bir gurşap alýa. O seni bir hili tallançakda ýaly özüňem. Haça biz özümizem seredişýär-de bolýan sırawna. Şo özümiz tallançakda ýaly şoň energiýa başgaça da. Döredijilik adam saňa da Hudaýa etdirni goýansa netip bolsa oğluma öýerjek diýdiň. Birinji şonu dilendirim saňa netip bolsa. Altykdan dolsun öýüň. Ana ýakymatda oğlum öýerýän. Ol bir gowda. Yani neslin dowamyň Olcennet Bäşimova DNK-ma Hudaýa şükürni köpelli da diýip ýazypsyň bolýany. Näme diýmek diýip soraw berýärlerden. Meňem oğlum ýekeje bolan soň şo inni gyýdym inni ikinji. Men ganym aýlanýa bir bedenni. Haça jiglem adam kän Hudaýa şükür. No sırawno öz neslin ol başga zat. Gernere. Sanda tawar. Döredijilige şoň mehri muhabbet hemme dat. Eminejan çykmady kitaplarymyň ganarar senkidir diýip şu wagt Hudaýa Tööleme. Şoň üçin çykan kitaplarymyň çykmadyklarymyň ganarary Eminenki sebäbi Emine gyýtşagamydan apajyş getmeli. Men şoň tarapdarda ilki bilen şonu aýdasym gelýär. Gakam bayram ejemem Edil oğul ýala edip ýetişdirdik seni Hudaýa şükür diýip gaty buýsan ýadylar da. Men şo buýsanýan zat bir gaýratlygyydym diýerdi ejem paý. Ana şo zatlaram bizem oğul boljak bolup 4 gyýda biz. Inni
Çağırık kıldan bir kıyıt geçer bellek geçer. Ondan her dereceliğini üstüne yakan durup geçer. Ay maktadım Ecem Bayır'ın şıgırya diyar ekenna öde. Aha. Ondan Yurdumun haytı kunca onu da olun, onun bellek geçer. men gökçeli. Menin doğdu ovam birinci gökçe o türgülgün kenarına murgavın dip Atamrat Atabayev'in ovası gökçe bir gaptal garom kanal bir gaptal murgap der ya. Çünkü duranır Dimitr gökçeli. Bak görmek doğru. Bark görmesen Ablastnoy balnitsa var. Neme Marin. O biliyan onu biliyan. Edil şoň aňyrsynda atam bir köçe var eken atamyň köçesi şol. Atam şol owan düdön adam. Kim diýerler atan? Beşim kuly. Ha. Beşim kuly birinci başlygy şol owan. Şol owan düdön adam şol. Şu aňyrlar bilen Telmandat bilen bile uly gaty uly owa kalhosoň açylyp ulolup giden hasamon ýöne atam şonu iň gowy ýerini alýar. Şo edil birinci köçe şäher bilen bir köçe bar aramyzda. Onaň şeýdip ýöne biz owaň ortaragyny şo taýda 7 dahan dogan eken atam dahan iň körpü lal bolup durýan bir del rekefet var eken atam şo taýda kakam goýup gaýtdy dädeňe feret göçjek gelýär dip. Onaň ýöne atamlar tutuş berdi Dimitriň edil birinci köçesi atamyň 7 dogan şo taýda bir kakam men kakam goýup gaýdy aňyrda. Owaň ortaradyna tädaýyň köçedinde. Tädaý gün gidýän on Dimitrden tädaý wa da şäherden gün gidýän. Ana reklam. Ana reklama. Ana reklam. Aha. Onaň şeýdip ana şolowada dowulan men ödüm kiçilikden, körpelükden bağ bakjan gülüň içinde ýaşan Ahmet'in içinde yaşan. Sır olmağı sene adam aytıp geçer. Kızıklar diyorlar. 70. yılın ayağı. Noyabr'ın 28. Strelets. Öyle mi? 71'ler okudum. Karam 71'ler okudum. Düşünün. Devam edelim. Yani İnguduyunu benim kıladı. Oğlanlardan ama düğünüm boyum katıdığını. Atam pahir uduyunu. Ne meter etsen kantora gidip geleyin. Men bir çay demlendik. Geç gitti. Hatta beyleliğine olayım. Şu atam koçan o yüzünden gelýän amma da boyu görünürdü de. Ýogam kakam ejem gaty udyna adamam däl, srednrak bolýan atam gaty udyny. Pahir şeýle udyna adamdy da daýo udyna adamdy onuň şeýdip Atamrat Atabayewiň owa şol şo ýankyş Atamradyňky. Onuň Hydyr Derýaýew owa doşlam kän hudojniklaram kän ay şo ummasyn otada söýýän owada. Gök ekerdiler, gümmökt ovamız. Şu adam, şu iki tarafım su olandan şeyle bir melleklerde bir zat neme yetişirdi. Şu Ecem Bayram koşkuya da yadiyar ekenna. Arada Ecem yaşacık yani uruş dövrün edil iyinnak yerlerde birce koşkuya da neme mektep eltdiya şonna o adam kağıdı yok diye de Ecem. Ondan şu jagat kağıdçığını alıp neme mollum eltdiyan mollum moňa kän düşünen o goşawrak gijik çağa da gyzaga şon. Mundan amr goşguam dip ýyrtypdyr mollum. Ecemiň mara ejesiniň aýalygyna hurmak kördüp şahir denan şo maňa birinji Ece tarapyňdan gelýär. Ece tarapda var. Ha, o men aýalygyna mam ýa-ýa. Şıgıriyet. Şo Ecem aýtdy, hurma daýdan bilen mamaň otururdy, hallokap oturar eken, daşardan bir eşekli geçdi, şoň eşegine goşky ýadyp ýa bir zat. Şo diýär şo bir ýyly folklorny adamlardy diýdi Ecem. Şoňa bir şıgıriyet söde çeper bir şoňaly adamlar diýär. Onaň şo jagat kağıd ýyrtýan Ecemim aglak gelýär öýede soň hiç wagt goşkyny görkezmeýärim. Täki ölýänçe pahirçik bar şo 60 näçe ýaşynaçan hiç kime goşgyny görkezmeýär. Ýöne ýazdy. Ýöne ýazyp torbajygyna atýar ekeni. Burguden depterde goşgysy bar eken. Onuň şonu şo Ecem kakam gyýda okunäme gerek dip meni gawanyrda. Ay şuýdym. Owadan şunu iberjekkä okudy bunu. Kakam gaty gawanyrdy meni. Onuň Ecem şuna okudurn dip Ecem şoň bilen emetdi. Hatta bir hile ikide bir kol tutuşup gülüşüp onaň ay bolýaşyny universitet ay menem hudojnik bolasym ele surat çekýän men. Onaň şeýdi. Çağırık kıldan kan goşýardan ýok. Ýa-ýan ho. Şo adam ýa-ýan. Ýa-ýan goşkydat goşky surat hemmedat şo ökde bolmaly. Öýmüden bağ bakça ökde bolmaly. Hemme tarapda. Hemme tarapda talantly bolmaly. Suratym çekmeli, goşgam ýazmaly. Gül ekinlikine dökde bolmaly. Hemmedat.
Keşte döktürdüm Hudaýa şükür. Öňüne goňsa. Daýy. Öňüne sen suň ketbesen ketbesine. Olmada. Ondan şeyde şu men ejemiň ardugyny amalaşyrşym aýtjak bolum saňa da. Şonna ejem nemet ýa-da ýüregine galýa soň men gaty kän döwletiň öňüne 18 döwletiň öňüne şu ejeme ýadan goşgym okap ejem janyň ardugyny men dünýäň haýty çetlerine akitdim diýip öz ýanymdan özüm şonu içki rahat. Bir şoğuşmuşda okap berdi. Şonu. Ha. Aýş ýakamdan tutjaňa bildim. Okasanam ol, okary. Ol gynanyrmady gerek. Yok, näme üçin gynandyr? Bu ejel bir düdülen adam bar. Onu şu ejeme Gynansa begen begeneli hawa. Onu ejeme. Ýer. Ýukajyk geýimde galyp pederden aňdan bahara ýadan günleri daňdan turup göýük satmana giderdiň ýumruk ýalçak bolup bazar günleri joýa elleň titrär dururdy halta göýük otlar dykyp gidende kakam bolsa beýle bolmady diýip her daňdan aglardım çykyp gidende her daňdan üşämde ýadyma düşýär gysmyljyrap çoýun ýaryn pejiňe hem oğlum şäýte näderkäm diýip meňdäp barýan halta ýükli ejeme. Şinnem gidip barşyň ýadymda ýatlamalar hakydama sürünýär, aşagyna göýükde kılan haltanyň ýumruk ýalçak bolup çala görünýän. Sen üşänsiň diýip ýygyryp göwrämi, çoýun ýaryn gor ýalçak şol pejiňe oğlum şäýmesin üstün masyryp meňdäp barýan halta ýükli ejeme. Gitme diýip ellerine ýapyşdym diýerdiň ot bar ahyry aňyrda. Odun ýaşaýan ýerini çalyşyp şol ýanyp dur aglamjyrap bagyrdy. Seni gidýän biz bolsa galýas ýydyňda gysmaljyrap ýakyp giden pejiňe her teher özüm hem işe gidemde meňdäp barýan halta ýükli ejeme. Hawal, ol öňüňde bolsun. Sanyň sag bolsun. Ýöne dogonnam okap berbilem okdum. Hemmämiz bilaglaýatlar. Skeptesi görseler, geçilenýär görseler, hemmet diňlerler. Ýa-ni muman ezedilen tema ýazylan eser hemmesin bir duýgumy täsir edýär, kim bolsa ýöne şahyrlar şu ikincisi diýip aýryp biljek de şeýle bir täsirlerini men geçilenler gepleşiklerimin içinde Şahrbastan geldi Mahmedowa kadar şeyler bir täsirlendim de ýa ejeme boşluğu. Bilen kän gaty çörek bilýänler. Ha, ansa malum sizinki de sağına sağ bolsun, elmňizde qoň okap beren goşşyňyz üçin. Inni haýsy ýokary okujaýyn bu tordygyň malum. Onuň durk geçäýdi. Türkmen Döwlet Üniversitet Magtymuladyna şonu oturdum. Şo döwürler şo Lomonosova gidilýär-de jurnalistika. 99-da girdim. Şo 91-nji ýyllarda şo garaşdyrlyk alınıp şoňa birazjyk bölünşik boldy da bir gidibilmedik. 3 ýyldan soň şo taýyk period ýanky näme şo taýyk geçirýärdiler da 3-nji kursdan soň. Bidem şoňa gidibilmedik ýöne galyk ýöne şonu taýwolsunlar jurnalistika ýürüýte açyp berdiler şo wagtlar. Ay umuman men özüm şo jurnalistikany gowurýardym, hudojnigam bolasym gelýärdi. Men şygyr diýende men edil Şährwastan nenem köp tirkeşem soň şahyr. Kigrem deň duşragam ýani. Hawa, menden açkyçyrak bir ýaş kiçi ol. Hawa deň duşrag. Şo ýöne bile kän kwartirant dollukda 2 ýyl ona. Ay 2 bolup bir. Biler aqyrdymyzmy? Hawa, 2 bolup şo towuk ketekde kwartirant dolluk. Ne? Taýy. Ona marapatalo bir wagtlar şu ne kitabyň daşyna svitnoy neme dakýadylar kağıt bilýärmi şonu her ki svitde her renkli hawa sarýarmyş tar bir hili açyk ýaşyl ikinji üçinji klasda gördü. Gören odan şoň patalogyny şoň bilen zadet edilen patolog. Patolog bar. Patolog normal patologlyk ene. Basmoýda ýaşaýar ikimiz. Yine bir gydymyz we onuň patolog şondan indi şoň üstünden patologyň hazyk geçýärdi. O hazgam ýüreýär, olen patır kağıtda o ýukajyk hataýar. Indi şäher giyimden gujaklaşmady bir karawatda gitjik gyýsagyş ýanky ýaşajykda. Wegirşýärdi o hazyk beýlek geçýär, ona wegirýär. Ona birazjyk wagtla pauza bolýan, ýa-da gaýtýar, o da wegirýär ikimiz. Ondan
Indi kvartira pulumudam yok, ödümüdem kvartirant yaşayat. Şu ecelemmidi angrek adar vermellerler. O kanda uğurlanmaz da. Hava, o kanda uğurlanmaz. 89 yılda. Hava. Onun Şährotsanam bir hüli ağır şeýdip Çingizhan ýaly oturýar da şähriň öz häsiýetini bilýär. Boşga kanada bir şeýdip. Onun şähri kvartiraň eýeten bize bolun batymrak tölen kvartiran puluňyz zaty gyýgyryp gitdi da on. Şähri şeýden bolup başynam daňan bolýar. Hoşwa TikTokda bir gyýjagaşdyk gara gitçik gyýjak. Olama gowatken babaşyň sen bir çöwjeme daýda. Onuň ýygyň sen ýaz Hudaý berdi diýär ama hutdy işdiýär ama kime birime Hudaý berdi diýär şo. Açwaytymyz birime gollanda biz. Onuň hutdy şuwada Hudaý iş gowumy diýjäň edi Hudaý berdi diýär. Menem o Hudaý berdi diýär. Ikimiziň bir adamyz şo. Sarady Şährotsan geldi Mehmet. Ay niski paklon. 100 ýylyň beýik denan şahyr diýiljek. Men gaty hormat goýan poeziýatyna gaty güýçli poeziýat bar. Duygusam gaty güýçli. Şähriň ýanyna woýun bolaýmasaň bile tirkeşip bolmaýan gaty uly woýun ol şeýle. Halk destanlaryna gaty gowy bilýär folklor. Onuň näme diýdim? Karoçe gepiň ýykaty idim sen ýaz hutdy işdiýär maňa. Ola bar o şeýdip Olama gowatken babaşyň sen bir çöwjeme daýda. Indi daýda gitýäňirsin öwür bilet gyýgyryp gitdi. Ola gorkýar gidijik gyýjak. Onu ýygyny ýapdy maňa hutdy menem. Aýdy bilen bu aýten şahira da diýenden ýygyna mödüne ýadyrjak ona bol ýaz sen ýazmasaň bolany. Näme diýsem kam? Bulmasa sen men fitrmal aýdyn olýar, satjak men saňa diýen olýar. Ay pulum mawada Şährotsandan fitraljakmy men? Näme? Ora kwartiry ýazajak. Onuň nämem aýjany gyýdy da daýdan on. Meçew berip aýjany möwjeme daýda. Sen şo fitraý daý bolmasa diýen olýar maňa. Ay garaşy iki bolup soň gülüp daýdan gahar gelýär bize. Puluňy bermän gülýäňiz diýär bize. Şodur yaman men kvartirant diýen söýde düşünýän. Ýaş kelende bolýar da näme. Indi orjanet bolum. Tuğlama duruşuny size degişli eserler ilkinji çıkaran kitabı bilen tanıştyrjakmy, belli etjekmi? Goşguymy ýa kitap? Kitap ýa goşgular toplumy, haýsy kitap ilkirä çıkardyňyz? Ştaýda şo goşguy, birinji goşguýyny aýdaýyn Leyl Saç diýip bir goşguy ýadypdym, şonu tanqytlap çıkardylar Pioner jurnalyna. Näçinji ýyllar? Ay men gaty giçik gowa. Öylemi? Neçe ýaşynda kamyr 6-5-nji klassdyryn. Ödem tanqyt birer ýalamyr goşgum näme da durşuny sahypy beýmen ýaman meşhur adam ekenim. Soň şonu Behdi men şunu dedim şeýtdiýär meňe işime seret dip o maňa näme döretdi da stimul ýazmak üçin. Onuň agyllarlaryna dar şey tanqyd bellik ýazypdyr. Öňler tanqyd şo döwürlerde şoňa. Tanqyd gowa gaty gowy. Iň soňunda men ýöne tanqyd edýän adamlar senden akylly bolmaly. Ýokman. Sen söýgän zekini bolsa, sen söýgän talanty o tanqyd etsen, o tanqyd bolmaýar. Tanqyd edýän adam hükman suratda akıllı bolmaly. Iň soňunda palçyga ýazylan destan Gilgamesh Mesopotamyadan tapylan patok suwun nemesinden tapylan destan men terjime etdim türkmen diline. Şonu agyly Allah nazar ogul jennetden men gaty hormat goýdum. Gaty türkmen edebiýatyny uly zat getirdi. Menim halipaten ýadyňa düşýän nädir ýöle sen men tanqytladyň tawallydım şoňa diýdim. Men gidijikdim o wagtda tanqydyň nämedigine düşünýän okýany şo ödüm şonu gynannym da şo men şonu ýeňmeli bir iş edemde bar ha. Halipan bir söýdüm ay ona sen bir ýudum daly aňlay bir romana şeý diýilýär-de. Onuň şon ýalat öz edeni iş ýeňmeli. Men diňe ödüm ýeňmeli. Durmuşda maksadım şol. Men adam ýeňjek bolmaýan hiç wagt. Ödüňi. Ödüm ýeňmeli. Şunu şo etjekmi? Et ýaltalyk we işimken başagaý oňa sözler ulanmaýan men. Şunu etmeli, bolly. Hemme zatdan birinji bolmaly şo da. Şo sebäple iş asnowada netije görkezmeli. Ana maksadym, özüm maksat tutamda şoňa. Şoň üçin maksatken göwnüme döwmeýän goňçmy. Gorkýan maksadymdan.
Çünkü men şonu edäýmeli. Şoň üçin maksat tutturmaň diýip içimden ýakynlanmada ýalbarýanna. Yaman şoň ýaly öz diýen kakam paherýala, kakamyň öz şeýletde. Şo diýjek bolýan dadym maksat uly zat dagal. Şonu maksat ýürege girdimi bollar ondan şol. Bah. Şoň üçin. Onuň şo ilkinji kitap İstanbul. Malum az bir sözüňizde bal bilen bölen ýa-ni. Hani. Gepleşde bir kuştan adama jaňatma bir düzgünçükler var. Ha. Şahruwastan malumum gowy hatda ýatladyk. Ha. Gel Şahruwastan gelmämedi wa jaň edeli. Näle görýär malum. Ajap bolar. Alo. Salamu aleykum. Şahruwastan gelmämedi wa men Gonç Allah Nazarov. Sana sağma dinç günüňiz. O pes gelýän üçin ötür sorýan malum. Yo, arkan, hiç mesele değil. Suat geçilen ýoluň täze sanyny ol cennet bäşime bilen gepleşip tutýar saba bilen. Ondan deme iki ketekdese kenem malum. Suatlara ýa-ni sizler bir gowy atlamalar aýtdy. Gülüp bar hediletdim. Awa Allah vay gowy atlama gepleşdi görersiň öňüne näme aýdandy ýa-ni onu aýtmaz. Ne gepleşiňizde myhman öz ketekdesiňiz. Ol cennet bäşim bar sahy. Berýärne. Yo, ad näme diýip tutýan? Ya ad näme diýip tutýan malum. Hudaý berdi. Ben düşünmedim malum ya malum aýdy Hudaý berdi. Tutýas berek diýe. Ne? Hudaý berdi diýe bu işte ýapgaram. Ay tuğeleme. Ne? O mehriban ketekdesiňiz ol cennet bäşim bar geçirýän telefony. Şahirliň çyn bolýan bolsa. Piano. Gomy? Gutdyş. Canım tamam. Bay. Oy sana posle vas diýip otur mena tolka. Şähriň ýanyna biz bir fonurs diýip oturun. Pulpen bolýar. Şükür sen näme? Ben gitmişim baralga. Oy ha şu ýigit menen çan. Aşağıda gelen vaktim men bu joga açıp Barcelona'dan ýerde. Sen näme dop 2 milyon menen menden bilýän. Ha. Gurrunga mene keninde yani fıskıtorunu yılan yerdeki. Ay şonu aýdyp oturna. Şoňa gülüp otur bu bara. Meni islat gökten nişan yana bilýänmi? Oo. Öňüme para hemmäde görüp yaman gat goňundan bir geçipdi olja. Ay maňlaýňam kele gaýalyk bile daňyp goşky ýazsyň aýtýan. Ay, men şonu nemede o vremyanka Depen de tutuldu. Hazık ne etti hazık yok oradan yürüyen. Ay bunlar da kendine. Oo, bar sekret mi daşak mı var ha? Ay hazık. Oo. Oo. Malum başdan söýdüňiz öýlen Şahruwastan gelmämedi bir size bir gyzyklandyr ýani sorawlar bir näçeler duşanam därsiň okuw ýyllardan soň duşan taňylan size bir gyzyklandyr ýani soraw sebäbi gepleşik bilen tanışdyr gepleşigime öňsüz gatnaşdyň malum istedik bir soraw öz ýanky o ýanky diýişmäli şu ýan aýtdyma soraw berip bilersiňiz ketekdeşiňizde. Ay men ilgi görýän diýen oljana ýa-goş trabaýşy soýdy Amerikada. Dikdiğine moştuk görüşüp duruyor. Yani o cennetin bir nemesi var da artma şahsiyeti var. Hiç kimde yok şahsiyet. Hiç kimde yok. Ben de bağlaydayım. O cennetin misal için gün ayıp bilirden gün sen şahsiyet misal için sen bahan gün derttiriyor. İbn bana derttiriyor. Bağlatına derttiriyor. Ben sen şahsiyet ikrar ediliyor. Örneğin misal için aslında bir ölçü yoktu bu dediğini. Sen şu deyip karanlık geldi. Men mavatlады da. Hem şahırlı bizimlerden bir vaxtına. Şoňa son ganym düşman olaýdy tapawdy. Gün şonu aýdyp bilen adam da. Şoň onu gatmy mertlik bolýar, ama şonu wagtda taýýerde onu aýdyp bilen adam ýok.
sen şuna güçlü fennit bilen ya o. Ama o cennet için tapağı diyor şuna ayıp bilen. O cennet men yana bu soruma da sen neydi? Men bir hil özümü toplatda çıktı sanırım. Sen o zaman men kendime yaşların zatların içine çakılıkları koptu diyen ondan sonra da koptu görüyorum ya sen koplanış. Men onu yerler şunun için sen özlemelerine yaş kalandaşlarına maslahatlar veren işte mümkünsüzün peydalanına var. Maslahat şunları lahilet durdurucu adamların yönetim maslahat veren yani men kulağın hildik. Hem şu hakkı Mehmet yani yılmazlıklar var. Bağımlı şu Türkmen tayyipiyatını alıp götürüp gidecek şunun bir kırağından tutup gidecek. Yaştakiler talantlı oğlanlar değiller. Bağımlı seni görüyor yani nehili şunu arada bir dergayda emmemiz. Katı o sonra verdin oğlum. Men gitmesimin sanığına sorum vardı. Sorum eyemin sızdım siz verdiniz. Ondan sonra oğlumcan hipoza gitmesinde iyiden ödümü dinleyecek mi? Dinleyeninde bol tamam geçirin. Ömrüne de koydun oğlum. Tanrı yaptın. Çok sağ ol oğlum. Böyle. O soru vardı. Ne soru men az tonrak verecekti beni, irrak verdi. Sorunu cevap vereyim. Men edil şahirler vavatın aydıl men yönü sevemen gat söyyen atlanma da teatr sunutun has öňde oýan onun kino sunutuna yaşlara terediyen şahirler ama jurnalist. Ne yapçı şahirler var da aytıp bilecek ki? Yok, dinge diýjek. He, dinge. Ha o. Sevemen aýratyn gyzyklanamok. Men yönü bihin adamlar barada gyzyklanýan. Opşy umuman bara dinge bir poeziýa bilen gyzyklanyp ýöramok da dinge şo taý der menki. Mysal üçin yönü teatrlar öňe işleşýän. Ken işleşýän sevemen nemen gowurýan nähili men Navin Khan umuman özüm täzelikçi adam da gowurýan adam şu hiç halkyň wekillerinden galmaň diýmek isleýän. Kakby ýanky sunwat lider hökmünü, ýanky näme intellektual lider hökmünü men diňe şo özüm baýdak götürjü bolasym gelýär. Damadam şo taýda men bolasym gelýär ýaşlary tutup sakla bilýän şolon talantly bolan kinoda oýnaýa ýöneten şeýlerek şunýalrak diýip şonýal aýdy bilýän isleýän men ýüregim şonu aýtdy ýa sen niýe şonu aýtdy ýa teatrda bolsun hudojnik bolsun baryp giden sergilerde arnaý meni şoňda zat göremok diýsem onun gatwör ýalar men jan görmek isleýän şo taýda ýa mirawoy neme da gonç dünýäň ösün nokotlar var islenik sunwatda da şondan galmaň şo nokotlary sizem ýetjek bolun diýän. Men hiç absurdiýanýa da onýalak datlara girmeýän. Prosta näme içimde Navin Khan süýgi bar. Hiç wagt ýaşlar başga döwletleň, başga halklaryň ýaşlarynyň galmaly. Men ana maksadym şol ýaşlara şonu aýtmakda. Onuň poeziýada bolany eýam ol aýratyn kär, hüner, dogry dämi? Poeziýa gatşylşyrymly zat men üçin onu Hudaý berýärdi. Onun ýanky sunwat beýleki sunwatyň beýleki eserleri. Ýöne men edil özüm mawatyny men näme aýtjak bolýan isem şu wagt. Özüme kasat edip edil özüm bilen bilişleşen adamlar ama sançyn konkretny bir talibim miwe diýip şo internet ulgamyna da köp çykýandyr şo ata watan işleýärdi. Keltere çykýan. Ha, o gaýat. Şol ýan owadan geleni özüm elim alyp şonu gatty bişirdim. Ha, o talantly bana. O şonýalak bir hili özüm başga da taliplen ba. Diýjek bolýandan şonýalak bir isleýän dadym bir hili hälem aýtdym ha heme mehir bolsun hemem bir ot ýaly bolsun. Bu sonma isleýän. Sportda bolsun, liboy dünýäň çarkynjyny şo türkmen. Diňe öňetmek isleýän-de şonuň öňet. Şonu kody ekitmeli. Şonu men şo çağamam däl. Ya men şägirdim hem däl bolsa şo nokodyny şo iň soňky ösen netijäni nirde görkezip bolýan bolsa görkezmeli. Hiç kimden galmaly däl. Diňe öňetmeli. Maksat dünýäň ýekiji halkynyň wekilinden galmaly, ösüşde bolmaly. Ana men şonu isleýän, şoň üçin men mydam aýdyp ýörýän, daşsa men awtobusa mintemem aýdyp ýörýän, gyýyzlar okan, hökman okan, sowatly bolmaly. Ene sowatly bolmasa çağan terbiýelep bolan o kyn bolýar.
Sowatly bolmaly ene. Hem mehirli bolmaly, hem sowatly bolmaly. Sowatly ene sowatly nesli kemala getirýär. Ana şoň üçinem menne ýaşlar babatynda şo zatlar aýdasym gelýär-de. Ine umumrak alýanyň täbäbi şonu da konkretni bir poeziya barada men kurs başlanmada Kakamrat Ataýevda olar ana gyzyklanýarlar. Hakykatdan hem diňe poeziya, proza ýazýan ýaşlar bilen ana olar on konkretni aýdyp biler. Düşündüm. Köp sağ olun. Sizin beren jogaňyzda Şährostan Gelmamedova da alalaşarym kanýan. Mollum. Inni mollum gepleşikde suat ýa häliň sözümiň başynda bir belläk geçdim. Ýakyn ýol syýasaty kampaniýasyna özüm ustadym zähmeden çekken hemen ustady studiýasyna ýazgy edip ýakyn ýol syýasatçylardan ýöretene ýakyn ýol bir esaslandyr orsat santyabr sowat bolsalar ne ödüň bolsa orsat başdyna. Sağ olun. Aha, sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Bu gatlaryňyza bolýar. Sağ olun. Sağ olun. Orsat köp sağ olun. Minnetdar. Orjinatdan ýakyn ýolun bir aýratçylygy täzatçylan ýaş kampaniýada bolsa, şeýle bir işe bir tuğlama bir akşam giriştiler. Ne şu ýakyn ýol syýasatçylyk TikTok kanalyny görýänsiniz bir näçe ýaşlanlar daşlar urda okumana, bilim almana gidýärler. Bu sonyan men. Üstüne çekýärler de hem okujak gelýär, ýatsak jaýlar neçenni. Ine sonýary kampaniýa onu anlatmasyň TikTok kanalyna girýär. Näçe tane adamlar ýurdumyzyň dörlü künjaklaryna gidýärler. Şoň üçin ýakyn ýol syýasat kampaniýa köp sawatyn aýdýar. Bizim üstünlügarda öýtýär ýakyn ýola. Ýollar daşam bolsa, hyzmatlar ansat ýakynlaşdyn. Men aýdýan eme bäwejigimde inni hemmedat knopka dekenler süýdüm knopkada gyzdyryp hemmedat özümi bäwegimde öçagamda bir kynçylyk bilen uloldum sok inni diýen hedilekene inni çaga dowulsa da diýen bir hile ilk başta ala detdim da ýaman onuň aýçak bolýanda da meni şu hyzmatlar bar umuman şo ýakyn ýolam näçin ýakyn ýollar ýoksa daş ýollar uçýar dogry dämi? Ýakyn edýär. Hawa, hyzmatlar bilen ýakyn edýär. Ýadamallal hemme zady näme dürüdijiligi wagtyň köp galar ýalak. Men ana şo nukta nazardan aýdýanna şoň üçin ýakyn ýola üstünlük ardy edýän umman syýasatçylyk gowda ödüm putешественник men ödüm strelets ödüm şo goworýan syýasaty opşim ýöne men syýasata bar tamam men zdaniýalara ýa da gowa seretmeýän adamlar bilen urlaşýar. Esasy ha. Ne interesna. Aslında bolmasy bir adamlar urlaşmaly. Meňe şolar gadaklamaňa, şol ýurdun wekili, şolaň nemesi nukta nazar. Bir Italiýada bir hudojnik bar o häkim şäheriň häkimi. O şo şäher edişine bir teredäýdi. O şäher tutuş hudojnik eseri ýaly. Ony dünýä garaýyşyna aýtjak bolýanna. O şonu göresim gelýär gonç men. Gelecekde nämesin diýseler mi şo häkim bilen duşşasym edýär. İnsanlar O nädip edipdir o şäher göräýdi. Ýa duşşak adamna ýakyn ýasyapy ýüztay. Şoň ne tip boza geljekde ana şo ýaly. Arkaýyna ofisleri, ana ola ofisler bärini studiýa. Men için gaty gyzykly. Adam daşyna ýaýradýar öz energiýasyny. Men kakam paýr şeýletde. Howliňçi güllen doludur. Diňe gül ektirýär, diňe gül. Onuň şo gül edaran başlygydy da ödem ýöne diňe güllü da. Howliň hemmer gül asylyp duranam gül papugay gül ýene şo gözellik görmän başarmaly. Men ana şo ýaklady gowaran. Barsam men gowa seredip ýa bir gaýyga seredip duran gören ýokdur hiç wagtam bir nablüda edýärne de bir adam diýen onuň şoň üçin ýakyn ýolam şunýalak syýasatçylygy bir ýakynlaşdyrsyn niýjek bolýarna. Ay sağ olun. Men bir ýakyn ýoly bir kiçiräjik şygyr dizdim. Etdiňmi? Handyň näme? Şeýdip aýtdyň on menen bir hani näme gelipdir özüňe bir baha ber. Bolýar oldum. Uzak mendillere tiz ulaştıran, görsen kanatlara yad ulaştıran, maksat muratlara can ulaştıran, işi anık, resminatı, hekim yol, yakın yol. Bağdat'tan orta yer dengdine çenni,
ustaca Paris'in meňzine çenli, durnolaryň uzak deňzine çenli, uzakdan däl hut yakyndan bakan yol, yakyn yol. Hindistan'na Taj Mahal dost tuton, Gadim Rum'da bilim yolun rast tuton, bilimsize bilim veren baş tuton, sen ata-babadan gelýän çekim yol, yakyn yol. Meňem neslim dowamata uzasyn, sen awraýyň asyrlara uzasyn, oğul gyýdym saňa yüz tutup gelsin, bilimli bolmakda maksat höküm yol, yakyn yol. Bilimli müňüni ýykar diýerler, bilim akıl ataş yakar diýerler. Saňa ýaşlar nökür gelerler, sen adatdan öňden gelýän akym yol, yakyn yol. Beh, ýaman goýanypdyr. Dan yazdım. Aktıcağıma deredip otururken uklanyp yazdım. Senin bilen aýdyn, şeyle bir düýp bir pikir alpsın da. Da. Ömrüň uzak bolsun. Aha, spasibo. Tawar men wara Uşak goşy ýazdım diýdim. Men size bir dinledim, men ýakyn ýolda Taýda studiýasynda ýazgyr diýäsdim. Şeýdip aýtdym, ýa tuwelimi bara 4 bentmi ol? 5 bentmi? 5 taýyn. 5 taýyn. Gonorar berjek bolýar. Sapatlar ömrüň uzak bolsun. Öz ýakyn ýol syýasat kampaniýamyň adyndan köp sag bolsun aýdýan ýene bir gezek bolum janyň sag bolsun, galamyň uzy iti bolsun, gaty begendim men. Inni molum kitaplarına bilen tanıştırsanız. Esat iş. Esat işe geçecek. Gonç doğrusu ömrümün gatken bölüğün kitaba sarp ettim. Onam diňe yazmak değil, men öwrenen dadım kän yazmaktan. Bular bir netije, ýöne bir gaýmajygy. Bir süýdüň gaýmagyny alarsyňa gatken dat öwrenim, ödem maňa iň gyzykly etaby öwrenmek. Häzir men wara şu adam bir iş edip oturna. Diňe öwrenmek etabyny söýýänmen. Yazmak bara, yazmak uje netije çykarandan kyn näl. Hiç wagtda men bir iş edemde iş etmeýän. Köp pikir edýän, adajyk işini etýän. Şonu netijeni berýär, şo köp pikir edýän. Ol bir straşny bir zat da bir gedek ýolbaşlaryň biri hani kino etmeli diýen menem bir ulus agaç çekdim-de gapdallaryň şaka 4-5 tane senaryo ýazdydy, ha senaryo diýip öňüne şey goýdum men. Bu näme senaryo mi diýdi? Ne bir öz deňduşa olanlardan biri. Onun menem hawa senaryo diýdim. Ay göçkan özüm düşünýändiňde bar gitdi, näme etdiň şonu etdi. Netijede bir Aşgabat şäherimizde Gülekmek barada bir goýja kompaktynja film etdik. Erwet bolmady. Gördüň ha? İnternet ulgamyna da bar eken. Aşyklaryň şäheri. Aşyklaryň şäheri men de ýerde gördüm onu. Şonu etdik-de şo ýanky şahhet. Senaryosyny ýa-da ol cennet päşi. Şo senaryojy bardyr. Onun aýtjak bolýan adam şo köp pikirlenýän, ýöne az işi gaýsga wagt edýän şoň üçin. Onuň şoň üçin şu işlerde dem hemmesine gözlegi gyzykly maňa. Ha seriozny zadyň üstüne oturýan şu wagt taýmyly geçdi. Ahmet Bekmuradowyň Amerikan ilk kimler açıp duratly kitaby esasyna şu türkü halkynyň bardygyny şu indeýislaryň içinde şolaňam taýpalarynyň bardygyny suwd edýän birden maglumatly gaty uly makalasy bar da. Men üçin gaty uly maglumat. Şol hem halipalaryň işleri emma gyzylderler biziň ata-babalarymyz ödök Nadargullaýewiň Şumerler biziň ata-babalarymyz Bekmurat Gereýiň Nadargullaýewiň şolaň hemmesiniň nemesini taryhy maglumat çeşmelerini idarlap şu wagt şo taýmyly geçdi, şo Bering bowadan geç Aziýadan aňry geçip şo taýda galanlyklar barada taýpalaň şol aralykda Bering bowadynyň taýmyl bile geçipdirler diýip sebäbi gaty biliska adamlaryň biri aýtdy, mamam şonu gurrun berýärdi diýip de mamasynyň 130 ýyllat bolan mamasynyň ölenine şo gar mamam gurrun berýär eken diýip şeýdip geçirýär diýip Gepiňi ýetgäsi şu Aziýa kontinentinden şo taýda geçirip şo taýda galyp we menem Mahmud Kaşgarlyň şo taýda galanlar ýap arkada suwdan aňyrda galanlar diýip özüniň kitabyny şu diwan lugatda belleýän ýerlerini alyp
İskenlerin şo taýam Jaba adasy, şu İskenlerin Jaba adasyna barşy şo taýda türküýleň näme işleýişi we şolong şu gün kunam atasyna ata diýişi, türkü sözüň näçe yüz sandy şo taýdan tapylşy, şo zatlar barada iş edýän ýönümen taryhçy däl. Düşündüm. Tarih maglumatam däl. Ýönümen предполагаемый gipoteza Edil Ahmet Bekmuradowyň aýdşýalak publisistika bilen nazar bilen, bizgilat bilen şundan işden netije çıkarmak we şeýdemde men nädip halkymyzy şol aňyrlary gadymlygyny Mesopotamiya akdip bilerin ýa-da bolmada şol Amerikadaky taýpalaň içinde keşdelen torbolardaky biziň kämeňdeş keşdelen içine akdip öwrenip bilerin. Mene samo interesna eda. Men özüme gyzykly. Şo sebäplen şo taýmyly geçit adly kitap şu wagt işläp otyryn halipalary maslahatlaşýan paralel diňe işiň gözle wagty gyzykly maňa. Dörüp şo atýanyň içine çenni beýnim salýan şoň üçinem kyn maňa ýöne maňa gaty gyzykly. Adrenalin. Это просто adrenalin. Şo sebäpli tawa. Allah'ım gow eserlen bir bolsun, gow eser boljogyny men gözüm betdi. Taýbo. Sebäbi o cennet bolmasa ýa özüňden sözüňize belläp geçdiňiz, men siziň köp dörejiniňiz maňa tanış. Kän üstüne durýaňyz. Kän işleýäňiz, kän durýaňyz. Ine şu öňüňizdäki kitabyňyzy ben okudum. Şu kitap o. Celalettin Rumi. Ya bolşuň ýaly görüm. Elektron variantda Bahtır Sarı koýady öýden, ýalňyş bolsa. Bahtır Sarı. Bahtır Sarif Celalettin Rumiň roman, tarih, kronikal roman, mıngına nusxoluk. Ha, nusxoluk. Nusxoluk. Şunu Ahmet Eflaki Balxdan Konya çenni Celalettin Rumiň neberesi göçüp gidenni gapdalyna bolup ýazýa. Ahmet Eflaki Welilerin Waspatly kitapdan alınan asnowy çeşmesi kronikal. Şo sebäplen tarih kronikal eser şu. Sebäbi şoň iç maglumatly hakyky original nemeden okudum men şonu. Ahmet Eflakiň kitabı. Mom elektron variantda okudum. Şunun dinledim. Audio variantı. Audio variantı. 17 saat. O Bahtır Sarı okuýar. Bahtır Sarif okuýar. Onuň ine bu Celalettin Rumiň öz sözleri, rubaglar. Bular tomaşaçylarymyza ýetirilýär. O men bu barada kän filmem etdim, gepleşikler etdim. Bu iş barada köp iş etdim. Men özüm iş etdim diýip demedem okda umuman Celalettin Rumiň men özüm söýän, iň söýän awtorymyň biri 18 ýaşymda uly leksiýada otyryn 200 näçe adam Nazargullaýew leksiýa berip dur. Ondan soraňyz barmy diýdi gutarp barýady tapak gorin hawa barmy oğlum diýdim. Ha näme beşim var näme diýdi o menem. Oğlum diýdim. Näme üçin ýaman adlay terjime diýdim kitapda diýdim molen. Oğlum ýaman ýoşurlaýa da özi. Asy ediň de diýdi. Awyzyl şu terjime ediň de diýdi. Ben oğlum şo söýdi gulagymda galy. Şey dip oğlum şo söýdi saatna 800 san rubagyň terjime etdim ýöne türk professor almaýan bilen etdim bile. Bilelikde. Bilelikde ýöne kän elletmedi ol. Sebäbi kän ellemäli çekinýär ekenler-de Mevlana'nın sözlerini ýoýmaladatdy. Şoň üçin düşnük südürätler diýerler, içinde käbir netijede bir analiz bolýar, ahir bolýan şoň üçin şu diýeni ha sada da edip bilerdim belki. Ýöne şoň kän elleme oğuljana şoň elleme kän parf türk dilinden etdik. Parf dilen oğlum gaty gowulýar parf meni o diýen näle menem okudum parfdan 6-7 ýyllap ürjedim. Onun şoň esasında da Nazargullaýewiň sözü şol asy ediň de köp öldüň de manyda. Ya bolşuň ýaly görün ya da görnüşüň ýaly bol. Yani iki tane ağlan kitaplarımızın YouTube kanalyna audio variantı bar. Hakkın tomaşaçylar dinläp bilersiňiz. Inni bu entek bir halka ýetirmedik bir iki tane ýene bir täze eseriniz bar, nusxasy. Garajowlan hawa birinji ikinji nemesi tomy Garajowlan Işıktudaw roman. Şu Garajowlan. Garajowlan nire barsa duran ýerine adam özüne magiýasyna salýar eken.
şoňa bir abaloçkasy bar eken şoň. Şoň içine girýär, adam möýbir kerebe salar siňegi. Lüboy zady, lüboy adamyň energiýasyny manide edip bilýär eken garajaglan. Be. Şoň üçin şoňa duzok, aşk duzogy. Öz şeýle çopla adam bolupdyr da şoň. Onuň maňa köp maglumat, material berdiler şoň esasynda bir gowy eser türkü dünýäsine owljany garajaglana bagyşlanan uly eser roman şekilli diýip bir heme bir asnowasyny biz şonu Kozan dağынан aslymyz Ari Türkmenler neslimiz diýip şunu gadanjyň şu etrek sevdiklerinden göçüp gidenni şoňal bir ananja bar köp nemede. Türkiýede ýaşan şo taýda 16 ýaşyna gidenni şo taýda galanyp aýdýarlar. Ýöne men şo garajaglanyň gowagyna girdim, ýatan gowagyna, ruhy mazaryna. Şonda maňa şo girmäkä şo almaýtdy. Tenniýdi haç bolluňmy diýdim, menem ýok diýdim. Tenäder şahyrlaň hacı bolýan diýdi. Menem nire barýasy diýdim. Bir ul gowa girdik, hemmämiz ýazgylar, şahyrlar bir 17-18 döwletden ba grekler eçenni. Menem girdim şonna Garajaglan mazaryny görkezdi maňa ine ştaý Garajaglan pata berýäsi diýdi. Ay gowa eken ýaman straşny kyn eken dogurdan ama ay has diýden ajotay ýörer ýalakda 1 metriň içinden şeýle gitmeler bükülüp ýaman kyn eken onuň. Şo taýda men oturup bir şoň öz goşgularyny terjime etýärdim da öňler halipalaryň kömegi bilen ta bolsunlar. Men ölsem ýydymda ağlajak aýal doganymam ýok diýip bir setre bar şoň. Türkmenni erkek dogan ýydyndan zenan hökman ağlaýa ýogalanyny şo bir häs neme bar türkmen däpde soruna ba. Beýle kalklarda da badyr men türkmen bar daýdyana. Ine men sen doganyň inha men gellim, inha da men sen ýydynda şu taýda o türn ine sen mazaryň, inha da men sen aýarlanyň şo taýda oturup da okudum, dileg etdim. Şonda näme işleýän diýenlerine men şo tutuş ýazgylaň hemmetine şonu aýtdym ýankay. Näme şonu ýörde on gideli ýa diýille galma diýip şonu ruhuny alyp gaýtdym da bärik. Şondan soňdan bir hili içime duýu gelişine bir uly eser edeýin diýip halipadam gat gollady. Hani o cennet başla bir dem dalýan diýip beni demetdi da o da pahe. Onuň şeýdibem şul eser döre diýene şul eserem edilýän gaýtşymýalak şoň içe maglumat. Dokumental maglumat şu etrekde bir sokwa da sokdaşly sokwa bolin şu ýaşyllar batda Mehmet Turanaga da öňler badla ýogurly boli. Şonu şeý diýdi da maňa o cennet diýdi, şu diýdi sokuýuň diýdi, aşağı men bilemek diýdi näme diýdi. Ýöne şu daşyň aşagyna ölen uny Garajaglan, ölen buğdoýyň uny Garajaglan iýdi diýip geçirdi ata-babalar maňa diýdi. Şu daşda diýdi Garajaglan, şu daşyň öwen buğdoýyň iýendir diýip diýdi maňa miras geçirdiler. Şo sözi maňa aýtdylar diýdi. Mazaram mar eken şoňa etretdi de. Ay şu gepiňizde şu Garajaglan öwrenmek üçin köp işler, köp maglumatlar ýygnap, iň soňunda da ýan gaýtşymýalak da köp ýyllar, 20-25 ýylyň işleri bular gonç. Ýöne netijesi şoň. Şeýdibem şo ışık duzogy näme üçin dakanmam, şo ýanky baran ýerine zahwat alýar ekenne. Mehrinden ýaňa. Öňler gadim zamanlarda alma ýallaň bir aýtdy maňa, öň aýdym aýt diýilmeýär eken. Han Garajaglan aýtsana diýär ekenler. 16-njy asyrdan soň dören söz şol. 16-njy asyrda ýaşap geçen aýdymyň adyna da Garajaglan diýär ekenler. Meniň neme gödel söýür diýip töhmet ederler. Meniň senden ödüge söýdigim mamy diýip alahy bir ýaman owadan poeziýasy we dostsa var ýani ol ýydym mar meniň diýip ol Tili Ahmedde duranlar Garajaglan ýadygary bar. Orsvadarňan. Aýtjak bolýan adam her bir zadyň öz taryhy we bilemok men ýa riwayatlaşdyrýam kam gonç men häkiýetim şonu ýalakmy. Nimede her kim öz pikir ýöredi. Şu ýöne aslynda da pikir ýöredende de şu asl nusgasyny öwrenmän pikir ýöredik bolmaýar ýöne. Ýok. Adda känne asl nusgasyny bilmeli ýöne asl nusgasyny bilenden zaman ýöne pikir her kim öz pikir ýöredi. Şu. Nimem bir gowy söz bar da Türkmenistan halk artisti Mehmet Veliýewiň
her kimin öz magtymyrsy bar diýär. Her kimin öz mollany besi bar diýär. Her kimin öz görüşi ýalyk diýär, goýmaly ýa-da. O mysal üçin plan rejissor şonu ýalyk şeýle goýup durup sen onu gaýtalamaly ýa. Sen şahir bol, her bir dramaturg öz görüşi ýa-da da. Şoň üçin plany şahir ýa plany ýazgy şeýdip ýazypdyr. Onu gaýtalama bolar. Dogrudan bol. Inni bir tarihi atlarıma tuğulümü doğrultun öňden. Merv'dan Mesopotamiya çendi büyük sivilizasiýalaryň baglanşygy diýip bir kitabym ara baglanşygy. Şu kitabym nusx bolup ýöne şu ýanky 2-nji aýdanyň taýmanly geçiş. Şol 2-nji bölüm şoň. Sebäbi şu biziňkiler menem özümizdiňkiler özleýärne uzak ýerlerden. Uzaklarda bir yerlerden özümüzünkiler özleyen, biziňkiler nirlerik barıp yetipdir, şu maktadım. Spektakl Gilgamesh destan men tercüme ettim. Palçıga ýazylan ilkinji destan. Mesopotamiyada çıkan, şu taýdan şu adine şunýalyk daşlan ýüzüne ýazylan destan. Şonu men türkmen diline tercüme ettim. Mäl aýtdym, Allah'ın adarfa şey diýdi, sawol orjenet diýip. Şu destanam Balkan teatr sahnalaşdyrdy, öwür galanlar. Spektakl etdi Gilgamesh diýip. Owjada bolly savrmen täze stilletdik könedat. Gadymy zady täze stilletdik. Ana ýaşlar bardy soraňda şu maslahaty beresim gelýär teatrlara. Mysal köne zady almaly biz destan ýöne şoň içinden savrmen liniýa geçirmeli. Потому что şunyň tomaşaçysynyň duýgusy nähili. Şu linýaň içinde şu duýga kakýanja bir zat gerek. Taryn kakmal şu. Däbi gadymyety, mysal üçin men 30 gedek mysal üçin bir spektakl görsem, 1000 adam oýaýsyn şonu iň usat goýsyn men ýüregime düşýärmi? Naprimер, men isleýän dadym savrmen bir liniýaçygan bolaýsyn diýenler. Sebäbi dünýä garanan şol. Dünýäni özüni destan özüni görkezip bilmese современная линия ошья. Потому что sen tomuşoçun tavarın tapmalı, isteýändan, sen nämeseňem şoň isteýändan tapmaly. Ýöne şoň bilen birlikde de sunwatdan aýrmaly. Falş bolmaly şol. Ana men maslahatym ýaşlara. Falş etmeli, şonum TV-gi şo destanyň bir ýerjiginiň içine ne edip salamda gowalar. Ine şu şfanýar biz ulan ýa satamyz babam ejem dağım sanny ulanyp dura ýorgun salňan bir zat bady şo ejem dağım o çykyş ýorgunlary getirilip owudana goýulyp şu günem şon ulanýar ýöne biz şon savrmen stil ulanýar dogry dämi? Eserem şeýdip bir zat edip görkezmeseň men maslahatym şo teatrlara da. Eser bir zat görkezmek üçin şuňky tomaşa üçin bir tarny diýýän bir zat tapmaly. Bileme onu tapmak eýem ol siziň işiňe. Ýöne men şoň ýol jagaşyny maslahat berýän. Tebä dünýäň gazananlar şol şugun. Teatr sunwatyny şugun şonu gazanny dünýä. Şo sebäple mana islenip zatdym öz maslahatym beremde, ine şeý däýsek şu çykalyga bir hili has dogry bolmagy mümkin. Ýok sen tomaşaça mysal üçin Leyli Mejnun destanyny görkezip bilseň onu pajalsta. Ýöne görkezip bolanokda malajoja şugun. Şonu şo destan görkezmek üçin häl sen aýdýan uly ýaşlar diňleýär men diýende. Ene bu taňa da şonýalak şugun kunyň bir tara kakýan ýaşlary bir gyzyklanyrajak nämämiz bolup biler içinde. Şuň içinde, şu gurrun içinde savrmenlik bolmaly adam. Garra adam bolsa da savrmenlik bolmaly. Şol döwrüň nemesin duýup durmaly. Uny nesil we teknologiýa diýip kitap ýazasym gelýär men mydama. Şo zady çüsdi duýup durmasa bolan kyn bolýar şo. Şoň üçin Gilgamesh destanyny täze edip etdik. Destanyny iki sancak saat bar ötýän, bir şo başynda bir öküz ýany. Galan hemme ýeri öwüz. Çok diýär. Tırpıl bilen etdi hemme zady. Naçit yok manam däl eken. Şuma bu efekt onu özler etdi artistler hiç kimeden başka. Şu ay bot ana şonýalak şu gadandan dattara teredip edi vermeli şoňa.
hökman owurluk etmellerle kazanılanda näme kazanıpdyr? Näme edip görkezip bilersiz biz şu wagt? Adamlar şol eseri, mesela men näme edip okudyp bilerim. Yok men auditoriyam, men nesillere oýjak kitapxana eltip goýjak, haçan 1000 ýyldan okalsa da diýip onu o maksatla näme edip bolar ýöne şu gün okujysyna näme edip okudyp bolar, ine käwa goşky ýan bolýar. Näme diýerler däre bir hili bir ýaş adam ýa-da ýalak diýerler de. Ay şu duýgu bolmasa sen näme edip şu dinletjek, okutjak mysal üçin. Şu ýaş adam ýa-da ýal bolmaly şol. Şoň şu işi şol. Şu poeziýa ýa-da adamyň işi şol. Şo näme bolmaly? İknemänem bilmeli adam. Garra adamam savrmenlik bolmaly. Ýaş adamam ýaşylyň tabyny bilýän adam bolmaly. Eger şeýden de kämil adam bolup bolýan bolsa, onu sen şo kämil adam boljak bolmaly. Meňe öz maksadym şolla. Men şu ýaşlara näme gyzykly worka diýip pikirlenýän adam öz ýaşynda. Esasy pikirim şoda bizde de şol. Esasy. Globalny. Onun ina şu Merw'den Mesopotamiýa çenni ilkinji gözlewlem hem saň aýtdym Ahmet Bekmuradow näme diýipdir. Onsoň ýa-da Nazargullayew, Şumerler nirde näme edipdirler, näme biziň ilkinji pismennas, ilkinji ýazyw medeniýetini tapan halklar bu wagt ýeriň üzünden adal gidenem bolsa Ahmet Bekmuradow gönlünden gorkudyň ýyzlary diýip gorkudata destanyň şul destanyň alynan gönü primoýa diýär, gönü ýa-da hiç nemesi gıyşarnıksız ödök stav şumerler deyip ya uje eyem köpettan eteğine kim köp zatlara bağlanışıklı bir de mi işledik şunu umuman aytacak bolýanda adam näme alan dedim yapa diýsin diýip bir türkmeniň sözü var yalan sözlü soňam diýip yalan sözleme jogap bolýar ýöne men hemişe de aýdýan kim bolanada men tarihçi däl men gözleýänçi şol informasiýa Tarihçi bolman tarihy girsen kynara bolýandyr. Men diňe jurnalistikaň göz bile analiz göz bile seredýän. Hawa tarihçi bolmak üçin anyk maglumatyň konkretni ýazmaly, şunu şeýledir, şeýle diýip ýazmaly. Därle şeýle. Nokat. Yok, man nokat. Emma menne biraz tarihçiligim bardyr belki bolsa. Ýöne men şu nazariýet publisistik, jurnalistikaň nazariýetidir. Men şeýle предполагаемый, men şu barada şon pikir edýän. Men maksadym ana şol, ýalňyş düşünmesinler diýjek bolýan. Tarihçiler, bizde de güýçli tarihçiler känne. Türkmen tarihçiler. Soň ogul cennet näme ýazýar diýip şoňa pikir bolmasyn, men şeýle pikir edýän. Tarihy, publisistik nazariýet şuňa de hakykatdanam. Şo başynda ýazýan şonu. Şo sebäpli ine şundörýän men, ine şundörýän ýep maglumat berýän. Atoy. Bilmem mümkin bolsa ýani ýaş ýazdy bu kanýaňa da. Ýaş kalbyňyz bilen ýazan goşulaňyz ýa-da bir kitabyny okap berýär. Okaýyn ha? Hawa. Ýaş kalbyň. Bärde tomaşaçylar, siziň dinleýijileriniz, okuwçylaryňyz, şähertleriniz seredip oturanlar. Hyýaly bir degişme hoşgym magon. Bir süýü hakda ýani ýaşlar barada däl, gepleş. Garlar barada da däl. Nostalji. Ýani garra adamyň ýaşlygyny ýatlaýşy barada. Şeýlere. Hyýal, degişme. Şuň sen gelýän diýseler Aşgabatda bir toý okut. Ýogsa barbam ýöremok, ýygy bir toý okut. Uçordum gök direp başım tüyü geçmeýär ekeni. Dören yerinden ataşlar ansat öçmeýär ekeni. Bedep üstü başım masgara bolaryn öýdýän. İşte galan ataşymdan gapgara bolaryn öýdýän. Gaşlarym çydylan ýaly ele dakyp ýüzük baryn, gözlerimiň ýaşyl hany sygdyrjak ýaly dünýäni. Uçup barsam zoluşky diýip bal gutormaýady belki. Sen maňa şol mehriň bilen oturup bakaýsaň ilki ýene bir täze şygyry taslama bolaryn öýdýän, içimden gıýgyryp şonu masgara bolaryn öýdýän. Ýüpek çalany damagymy tutulsa demem howada üp sen daýyň ogul toý mikrofonuna çagyrsa diýseler saňa gow adam 1000 ýyl dinlemedik
fetin aslında galar nöýdýän, toyun göçgünü saadından gulugymy yarar nöýdýän, hyýal by galsam guş bolup toyun tans meydançasyna barıp uçar nöýdýän bir tay köwüşüm goýup berdi sen Aşgabatda geleýdiň men aýa uçar nöýdýän. Gowy ser. Ýöne köýje, ýöne puls tapmak üçin işleýän ýene. Puls tapmalla bir zat edip-de. Öz ýaşdaşymam okamal şunu. Bu teatrlarda olar boljak mene? Gowy döşmek bolap bolýarmy? Şeýlemi? Awalym inni koşulum ýylyna bir kuştan okaýan bolmy? Kıymolmasa, Ýöne köýgünler. Ýöne köýgünler küýsedim juda sada günler. Olar owadan bolýar. Olar bilen gümür ýamry edýänke, olar çağalygymy ýadyma salýa, pejiň maşy köke gyzdyryp hemem sakkys tüýji bilen ýasardyk torty. Ýöne köýgünleriň gadry başgala olar utordy. Ýöne köýgünlerde kakam ejeme nahar bişirerdi bazar günleri. Dangdan gök satmagy ýygyp kän otu aňlaryň bahara ýadan günleri. Olaram ýöne köýgünlerde olar. Seni müň dertlere salan günleri, günüň gysga bolup güýdüňem gysha gadan gapagy deý agan günleri ýöne köýgünlerdi. Ýöne köýgünlerde süýgüýüm bardy men. Entek gahrman bolmasa da oň goşgu okanymda duýguyum bardy men. Yüzüme gülüne çayan meselem. Ýöne köýgünleriň işigi bardy, dan kuýoşy sindi eýwana üýşür. Ýöne köýgünleriň gadry başgady. Olar ömrüň ahyrına barynça hakyda ýaşata ýadyma düşür. Teleräriň üstüne gargalar çokon güýzden galyp gatan köne üzümler. Şeýle bir ýumşak, bir sygaty, ýöne juda mährem ýöne köýgünler. Ýöne köýgünler küýsedim juda. Gözüm açsam gidýär, ýumsamam gelýär. Ýöne köýgünleriň gadry başgala olar çağalygymy ýadyma salýar. Şunýaldyrak. Sawal. Ýöne köýgünler. Inni koşulaňyzyň dogam etseňiz. Inni men şu taýda watan bir şygyr ýazdım gysgajykdan. Inni soňky döwür şygyr ýazyana men gonç aslında da bir ýylla bir 2-3 tane şygyr ýazyany men şahyr diýip topulup gören adam däle özümden özümiň synagyma da özüme bolan şu ýüregime düşdüm bir zat şol iş taşlaýany polnosy başga nemesine geçýän jurnalistikaň işlerine. Sebäbi men özüm bilýän, özüm kino senariýalary ýazýan, piyesa, sahnalar üçin oň üstüne dokumental filmler etmän, gowar ýani döretmäni diýär. Şoň içinde çeper dokumental edip işleýän, mem şol stille gidýänligi mana şol. Gün anyk aýtmak atqyn, şonu çeperleşdiren görnüşde işleýän. Indi şu taýda şu watanam bir gysgajykdan näme hileden de bir okuja okar ýalyk edip bolar. Men patkot gözleýän, nädende stilistikany täzeçe tapyp bolar. Masalan üçin diňe akly öwredi otursaň ýaşlara on ýalyk bir hil nemede dinlän oklarda. O goşgular ýazyp bolýar ýöne. Beýtber dinletmeliler. Ana bot maksat watan nilýär. Drolgo dä ýa fiýahat surata düşürip diňi şalar, hanlar, amaratdan ötün nilýär bu ýere. Şükür sabr ibadatdan dogduk depe keramatdyr. Güneşi şapagy bilen batan nilýär bu ýere. Toprog tewsräp gyşdy. Baharyň güllüýeňini daýhan maňlaýynyň derini gatan nilýär bu ýere. Arıkları lumurdaşar, çeşmeleri müngülleşir, ýazy çemen güýdi tylla, akan nilýär bu ýere. Gelin gyýdy halysyny, täze edilip namysyny mähre garyp, lälesini kakan nilýär bu ýere. Nesip etmese salmazlar, takdyrda barsa çuwdugy, alty garş bilen girjek kepen nilýär bu ýere. Bir gün goýuna salyp guşşak, ýakyn ýadyň derdini aşşak, toprağına özünü goşşak, watan nilýär bu ýere. Näden de okudyp bolar. Maksat şonýalyk. Teatrlarda kän gepleşdir etdiň, kän eserler üstüne durup geçeniň bilýän şu goşun ilgir okap bersen da. Şu teatra ilkinji söýgüýüm men şol owadan wara öň gara urumçylar aýlanardy. Çüýşe ýygnardylar.
Olam limonad o limonadın tağam gonçadıga düşýärmi? Ya sen gitçiga içenlersin o limonaddan. O limonad şunlar her toyda pul seçilýär-de ha. Allah gidecek var şu alan pulumuzu limonad alýardyk. On tağamy. 93-nji ýyl etsen, 94-nji ýyl etsen bollanydan gitdi. Ha, gidip Menem 50 ondan nerdim oğlum? onam diýişimiz bilen atýar. Ha. Indi şu wagt näme matlagat berýän ýaşlara diýerler. Diýişini limonad bilen açmaň diýen men. Okulda dynamsa sen ketgeze vardy bol bilýän. Albydan kıyak. Limonady diýişini bilen açmaň diýen ýalňyşdym ýa. Şu aýtjak bolýanda adam. Yarın süttä O diýiş bilen açýar, gyýzlar o bizden. Ondan şu daýy şoň çüýşetin ýygnaýady. Onuň aýagarlygyna bir de limonad alyat magazynyň o ýygnaýat daýym gelýär çüýşan alyp gitýär oň ýerine sakkys şar. Magazyny ýokdur da. 5 tane boş çüýşe bir düşýärdi. Ana gördüňmi? 5 tane tatýar, birini berýär. 5 tane boş çüýşe eltip berýär, bir dozatyn berýärdir. He, onu bir şar ýok, gara urumçydan alýan adamat. Bir tüýdük. Bir de gyýdlara kakam alfa söýýärdi. Näme tüýdük, şeýle bir moşun tüýdük batda. Näme demirjigem ma bradadyk. Tüýdük şar sakkyç, o sakkyjyňdan tagam ýadyndan çykan o yaman kenda dalýardyk oňa. Çüýşe berýär, gara urumça çüýşe berýär. Onuň inne şo bidem gyýça olamsa kenda ýyzyndan dadan algamdyk. Ýöne şo geçenne garaşýar. Вот первый любовь, который предполагаемый театра болан söýgümi, şo gara urumçy daý açypdyr men. Потому что ол saz söhbeti gyýyk tüýdük gyýyk Ödeni çekýär. O men üçin gaty interesno ol. Waka. Onuň owaň çagalar, oğlanjyklaram ýygyna gyýyk edip oň böwrüne dürtördi bir bir gara ol çagalar da şeýdip owaň içinden geçip giderdi. Biraz salym geçip gidenden soň da ýygyna sus geçerdi ýankay. Näme üçin o giden çüýşede mä ýygyna dol. Şo gama batardy, bilemok näme. Näme üçin beýlek? Bilemek. Ýöne şonu gözläp gara urumçy daý, şoň derdi näme üçin ka, şonu men şoňa geçirdim näme, şygyra. Belki jogabyny aýdýanam bolmagy, okap görhani. Gara urumçy daý. Sen guşluk çağına geçerdin şonu. Ejemiň nahar gaýnar dururdy. Täze çörek hem kuýaşy guçanna taňkamydam otda aýnar dururdy. Çağalar atlyşyp arawaň çetin çekelep agdara getirdi şonu. Ejem ýar algyn çörek ýapardy ýa, galan ýar ýatdy, petirdi şonu. Kim süýjik, kim howaşary, kim tüýdük. Söwda diýär dönüp köçe badara, gün orta düşmäkä ýygyna ýydyp geçip giderdi ol galyp adara. Çağalar çetine degýän worlukka ýüzü bilen darap, bordy nägile, men obamyň okamengdeş köçesi, täzaýyn köçesi. Hem kuren obama öwrüli düýne, o koran başyna jem bolup baryň, dograma ýysynyň dolurdy howly, bir ýerlerden doňdurmadan ýüklenip gelerdi enemiň iň uly ogly kakam. Bizem aýdyp berip gara urumçyň süýjidir şaryndan gurrun açardyk. Gahar gelenine kowalar öýdüp barymyz dyr putrak bolup gaçardyk. Şeýdip bag wagtjaly köçämiz, günaşa garaşyp çaga barsy, gara urumçynyň ýoluny beklerdi owaň ulukçy aga barsy. Bir gün ol gelmeli güni, şonno öýköller ýaraşardylar. Soňra gelmejegin billigem bolýyn çagalar şonno da garaşardylar. Köçe teatrynyň sunuwata söýgüň kalbimde şinetin uyon daýdy. Ähli çağalara wagtyň gymmatyn, garaşmak gymmatyn duýdurup bilen gursawma söýgü uyon daýdy. Şoňa bir hil. Bu sudan soň gosga jetjek gelmedi. Sana şoň bir zat aýtjak boldum men. Näme diýin men özümem bilmeýän. Sana şoň bir zat aýtjak boldum men. Şo wagt aýdylýan soňam gelmeýän. Gözleň suratym alýan ýaly. Mahal gelip durdy ýyly zat. Sana şoň
Bir zat aýtjak boldum men. Öze ulu zat. Nowat adam geçdi durdu aramyzdan aňdym. Täze ýitirdiň. Aýtmaly zatlarym köp ýaly wagtdan şoň bir zat aýtjak boldum men. Şo zat doýuýmadan akbarly wagt. Ýanyňda durasyn gelipdi şonda. Göz edip mehelle, göz edip ýyle. Taň şoň bir zat aýtjak boldum men. Belki aýtdyrmady ynjyk netibe, belki sen aýtjagyň meňem aýtjagym mümkin seni yanar oda sallym men birden mehelleden ýitirim boldum taň şoň bir zat aýtjak boldum men. Ay şygyr şoňal käwat sirşan bolýan. Men gitmişimin nesip bolsa 67-nji sany nasıl oğlum. Yöne bir näçe şahirler ýazdım. Hemmesem tuğulamy, hersiniň öz bir pikir ýörüdi. Şu hemmesinde de bir aýratçylyk gördüm, bir tapawutlyk gördüm. Yöne şu şoğurlarda men başgaça gördüm. Her ki diýen sözüňiz bar-a, özüň ýaşlym bolsaň, ýaşlar diňletjek bolman, ýaş bolup ýazma diýen zadyňyzy ustadyma o jogap aldy. Ömrüňiz uzak bolsun, şygyryňyz dowamly bolsun. Şoň üçin men ýazmaňa dowam edin. Näme diýesim bolýar? Hemen bir gowy sözi bar. Goşt geldi daňa tarapym dowlanmagyny otýar. Atabrada tabay, Nowat Recep, Batyr Çary, Anne Melay, men. Benim içinde ýaşlary. Şonda näme diýdi Nowat kulagy, öýkelörekdi da pahyr Nowat Recep. Bir hili ýaz bolýan, bir okudum diýip bir o jogap ýazýan, ýa bir jaňa plan olsun okudum diýänem ýok, bir hili ýaşlary goşgulanmaz, eserlemez gerek gelýärler diýdi. Atamrada tabay näme diýdi şonda? Nowat diýdi, mena diýdi, okusunlar diýip ýazamoksun diýdi. Ölüm soňa karlar daşyn diýdi. Diňe ýazyp gidip otýar diýdi, goşgular diňe ýazýan diýdi. Şoň üçin şahir halky o öýkelöm bolmalylar, hökman okutjagym bolmalylar diýär. Men diňe özüm düşünýär. Men özüme gypkyl bolmaly. Atamradaň jogap gördüňmi? Ýazdy. Şoň üçin ýanky diýişim ýaryk şular ýaly bir täzeçilik, täze pikirler bilen tomaşaçylarymyza hödürler sokmalym. Hasan bir her ki diýen sözümize tomaşaçylarymyz jogap tapaşdaýdy. Indi men näşeýle ýene bir ikinji mehmana jaňa dedim bolýar, ondan soň jaňa çekler. Aýbada Bekiwa. Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň muallymy, Aýbada muallym. Şo bir siz barada bir gysgaçyk bir zat belläp geçdi. Onu häzir özüne jaňa diýär. Hany? Men nili okuwçy döwrüm dedi, mektep okuwçydym dedi. Alo. Aýbada Bekiwa, salam bolum. Salam. Men Guwanç Allah Nazarow. Guwanç gowmy? Diýins günü size bir päsgerçilik berip bir gaharyny getirýänler näme bolum? Yok, gowmysyňyz? Hawa, men şu wagt geçilen ýolum 67-nji sanyny şahir muallym Olcennet Bäşimow bilen ýazgyda otýar. Siz maňa öňrek bir zat aýdypdyňyz. Şu Olcennet muallym arada bir şahyriýeti barada, ýazan goşgulary barada durup geçemizde bir gyzykly maňa bir zatlar aýdyp belläp geçdiňiz. Indi şonu häzir gepleşimiz jaýsyny gaýtalap berýän ýaman ýerlik bolarmy kanýan? Bolar, Guwanç. Ana Olcennet muallyma geçirýän telefony Aýbada Bekiwa. Indi Rahmanova boldy hawa. Aha. Sen aman bol bu dünýede. Gowmy aýtaýlan Aýbada. Salam. Cennet Gowmy. Hawa şükür. Cennet salamanysyňyz. Hawa, spasibo, gowçylyk, Hudaýa şükür. Gowmy ödüňe? Jaňadan ýaşy diň olsun ýene bolýardy. Minnettar Hawa. Side de Hudaýa etdirpin Guwanç. Guwanç aýtýar bir siz diýä öwdi diýä näme diýä menem ay Öwdi diýem yok. Mektep okuwçy döwründe praktika bardyňyz. Hawa, bardym. Şonu aýdyp beräýdem ol. Doňunym pahyr işleýärdi şu taýda. Şu taýdam. Hawa, onuň menem duşşuk etdiler öýdýän. Tamam, şoňa diýäň däme Aýbada? Hawa, Cennet şoňa
Şonna näme diýipdirin men saňa men özüm bilemek göni. Men o wagtlara gatyp içdim, bolsak bir bara 4-nji klas şon ýalapdyk. Aha. O 4-nji klas ona şeýan kaýçyga berletän ýeri wagt bolsun. Zahar oğlum benim mektemimde işleýärdi, başlanjy klaslara okudýardy. Doğanım ta. Ayarlı onu. Ha, yatan yer ýagt bolsun. Şeýle bu malumdy pahyr. Ol dilbilen aýdyp bir düşünýär ýaly da bu malumdy da. Ona şalara gelmäne gelipsiňiz. Şalara gelmäne gelipsiňiz da ona şol mektebe gelip tahan malum gurrun veren malum ona mektep direktormadan şeýle döredijiligi, sunuwata, şygyra tarpa goýan malumdy. Nur saýatdy. Ona şol şoňa bir aýdýa bolan gelenle waradiýa bizde şeý döredijiligi goýarýan, çygarýan okuwçylarymyz var içinde diýä. Bir bol mümkin olsa diye şol olcanı däşim bilen geçirek bir duş geçirýärlik teklik berýär bolan bulan bolar diye bir diýme aýdyn eme orta wagt berler geçirýär dipdirler. Onuň size mara sawalym şonu makullapsyňyzda duş geçirdiňiz mektebimizde Mar şäheriniň onu kutunja orta mektebi. Näçinji ýyllardy bolum ýadyňda düşýär bolum. Şäher men aýdyn bol torton bir tortonasın zillerdir o cennet İyi eken o. Çavaklardır. Onun şu mektebinin bir ulu dağlı vardı, meşlikler dağlı. Onun sonra duşup getirli, o cennet malum sıkırlarından gurrun verdi, dereciliğinden gurrun verdi. Onun soru cevaplar alışıldı, malumları, gıdıklanları ya sorular verdiler size. Sonra duşup getirli onun. Mektep direktorumuz ene malum diprim Türkmen dili edebiyat malumumuz vardı. Şeyle zannet geçti, işini kovardı. Şu malumum bizde dediydi bir dörecilik bilen mesulan yani kişilerine aramadan okuçularımız da bir solar mümkün olsa deydi. Yani sığırlarımızın omuda okat derseler deydi. Sizin beğendiniz sonra da baktı o deydiniz. Yuvastelendinler. Ana suud edýän gerek. Ýaşlary gagollamaly ýendädi. Yuvastelendinler ýüzüňe rassylyp gitdi de şonda. Adam muallim, direktor, har gelin kimler näme goşgysy bardy, o kap beriň diýip. O wagt kamerada ýok, telefon işlet ýok o wagtlar şey. Ol mümkinçilikler ýok, ýerde urlar da bu Dinleýän bolum, dinleýän. Onam yankı var, o kap başladık birden. Aýsy, esas sanawalyk dürli klaslarda dinleme sınıfımda däňler dürli klaslarda okuyan nemeler ona o kap bolyk birden sizden el satdyň tuwalama gatdygy ýüzüme ýankyp gitdi. Berekellasyny berdiňiz okuwçylaryň bu taraplaryny aýtdyňiz. Ona direktorumyz şeýdikde şonu bir sora berdi. O cennet täşimi bir neme hormatama bir sora berdi. Ýa-da dogrymy aýdyň diýdi. Aha. Hala ýanladım da şu dogrymy aýtdy. Bolar diýdiňiz bolan. Ana şu okuwçylaryň içinde bir gelecekde bir sunuwata bil baglap, sunuwata söýüp, dörecilik bilen meşhurlanyp içeklerini bir içinde şu okuwçylaryň bir öňe çykyp halkyň adamça bolup biljegi barmy? Diýip sonra berdi. Men o wagt gijikklay. Hawa. Sizin mara bir iyinçeden o deýin şeýle owadanlygan. Bizem näme o wagt kiçikde diýdiler, owadan oýdylar ortam hawa diýýär. Benim köplen içimden ardu edegendim. Yaklaşıma çıkarman. İçimden köp ardu ediyordum ona. Sonra direktorumuz size sonra verdim. Sizden yılgırdınız. Bulan hemmesem tüveleme öňe çıkıp halkyňa ona şu wagtdan eýem çıkıp goşgusyny ýadan zat o kap bilýärler. Hemmesine de tüveleme gelecekde öňe çıkıp bilerler. Yani içinde bir bellejeğim bar diýdiňiz. Bellejeğim bar içinde bir tara onun elini mağa odatdyňa ben şu jaga diýdim. Ne adamam bilen doktor o wagtda. Onun benim bir deýenim şolardan var. Öňe çıkıp
tırnan ne şey dedim. Sen gözün yanırda yılp keçäge sen lampada ýalak gözüň ýanyp dursa menem onsoň şoň neme bäle atражение da adam bir-birine. Şuwa gonja men diňläp gelen okdordan ötürýän ay bir çydajak bolýar. Yok. Dinlemedim. Ondan şey diýip durun saňa ha. Şey dedim ona benim bir degenim. Ona firmaga baraşan golyadyma sığırlaňdan käbir nemeleri ne şey deptere ýazan standartista ýazan daptarňa şolardan sowat berdiňiz. Ana слышкам расширен рассказ berdi. Hawa, ona mara uljanetmem o ýerde akvalla tipiklemeden näme şondan soň ikimi duş şartdy. Hawa. Bu an şeyle dämi şok Hawa. berdi onu mara mene ýa bilip otyrnany. Indi görüşmek ýöne bir şol bagdanга akpata beren ýaly şol golyanmalardan berdi, owadan şygyrlardan okudy. Onun kiçilikde şolar ýaly duyulur, galyryan çäreler, wakalar, azad bolýar. Ýöne şol ilkinjilen ömümde durdy da, soňra aýlar aýlarny, ýyllar aýlarny, onç netiwemen Türkmen Döwlet Medeniyet Institutyna okuýardym. O janatda şim wada şa telewiziýada işleýär, onuň menem netiwem çekip telewiziýada alpar olmak netiwesinde akbar bir duşurdy şo ýerlerde. Bäh onda Vanga bolup durna. 24 ýaşymda Vanga bolup durna. Tanıdım ondan sonra tanıdım. Ay ödülmüyorum siz televizyona varamızda. Bara men aýtman jahanam okuwçysy diýdim aga. Hawa. Ena bara o janat molum ýöne şo dogonjuny ýürejini göterip berende şoň nämeti diýip şoň bilen aýtman özüne ýakyn Ýeri ýoğully da 47 ýaş. Nursunna. Hawa, şoň bilen tanaman ýakyn ýörýärdi bu. Hawa. Ben onu düşünýärdim, jahanam okuy. Ona köplen adam ýadyna düşmedi, jahanam okuwçysy Hawa. diýärdim. Şuna şey diýedim da mı daman. Jahanam okuýar. Jahan yaman goýa diýärdi goşkoý. Menem goýa diýärdi. O molumda da doğru. Şoň üçin men awara şeyle adamlara duşdurup ene innem tuvalama bara şol kogunlara gelibem bir de Allah'dan molma netiwetti şolar ýa halifalar bilen fikirleşip ýörmek şolar fikirlerini dinlemek onamam öz etden pettemlerde şolarla maslahat alışmak ulu bagtda Şoňda köplenjine telefonun internetin bilen o janat bolum salam telegalşýatdy Tanrımanlık toraşan şeydi mene özüm maran bak duyan teyari Florian halifalar bilen şu geçmişinde şunun be etmene o gurrumları var. Onun bu gurrumlarım iyidir biderli yine de ardı öttirmeye maile diýdi. Ve şu an tölem altıda var yekede oğlu perrendinden altıda var. Şu o janatmanım şeyle var beğenýän, näçe beğenýän de teyari gidin men geçmişini de bilýän, ardy ulamady bilýän, Allah şolar hasyl edýär. Amin. Hawa. Çok sağ olun. Hawa, canım sağ ol. Spasiba Aýgözeljan. Sen ýalken okuwçulama begenýän, ol gep Vanga bolmakda öňünden aýtmakda däle gep şo duýguny siziň hem aňryk geçirmeňizi isleýän. Ýa-ni şäher bolsan aýdanır mert aýdy bilýär, ödümden dekin adamyň ýüzüne şunýalak boýnaly bilýär. Diýjek bolýanym sizem şeýle bolmaly. Yörsenem diýip bir dikini çagan, müň adamyň içinden, müň çagan içinden bir jyl görseňizem, yörsenem diýip elinden tutmaly. Sebäbi şeýden de öz halkyň geçmişden geljegi aňryk äkidip asyrlardan aňryk äkitmek maksadymyz we biziň senem men şo komandamdan şo sebäpli men saňa da üstün gardy edýän. Sağ olun, hocam, bana sağ olsun. Allah'tan atıldı vatanımızda mıdama başına dik olup şığırlanar yanlanıp dursun. Sağ ol. Dillerden dillere. Sağ ol, minnettar. Aýgözel Rahmanova köp sağ bolun canıňyz sağ bolsun ömrüň uzak bolsun. Bu wagt näme töwelimi medeniyet tepdiliň birinji güni bayramlaryňyz gutly bolsun. Hawa canıňyz sağ bolsun ömrüň uzak bolsun. Gepleşgen betip bolsa bir ýakyn gününe tomaşa etip bilerdiň bir küçük dowamynda netip bolsa YouTube kanalynda iňçilerini tomaşa etip bilerdiň canıňyz sağ bolsun ömrüň uzak bolsun. Goňuna bolsun. Tanrı'ya kasan gowşan. Sizin hem bayramlaryňyz gutly bolsun. Sağ olun. Emekilere Hudaý etdirdim bir şey kutlamak.
Sağ olsun. Minnettar. Kimlik Sağ ol. gelmeğine de. Sağ olun. Sizin başından bellek geçmeni bayramı kutluyorum. Sağ ol. Orna hen ehli medine tuna dişlerler. Emmemedinki. Hava bayramlar ehtuğum operatör etdim Sağ ol. gonzalanına Emmem. toparnam. Yani Şahrbastan geldi Mehmet van kutlamak yaattan Sağ çıkıptır. ol. Mormzan sizin bayramı kutluyorum. Ömrüňiz uzak bolsun. Ehli medine tuna dişlerler kardeşlerim bilen halifalar kardeşlerim bayramlar kutlu bolsun. Inni malum Tuğluma aýdylar molum meni aýtyp berdi men ýaman gyzyklandım. Şu edi ýekje garpa mütkana. Maňa aýdany diýdir şonu ýaly diýip aýtyp berdi. Şonu bir näçe ýyldan soň diýdim men ýazgylaryny, goşgularyny men saklap geldim diýip soň listini diýdi etmän. Yani goşun ýala adamlar. Elbette. Näme ol näçin jelseret 94-90 näşrat eýýam taýda bir 30 ýyl. Dağdan saklajak adam ödüm de gata nişan kim saklamaz. Görýärmi? Ýok, men diýjek bolýar. Ödüm erwetmeň ýaman. Ha, sen saklamak ha. Saklayjak adam gata az. Ýöne sen zadyň saklaýan ekenler bolýarmy? Şun. Öz ýaşyma aýtdy, öz nemäme aýtdy. Şun. Nişan kitan saklaýmasam. Потому что adam ýokurlugyna barýar eken. Ben sana şu ýadgy etdiňde şu Halmamet Kakabayev meňem halipam ken höteşlik etdim da. 40 mundundan soň algyn edi gepleşik. Gepleşik ýadgyn edi. 40 mund gaýnaýanyrdy tworческий adam. O ýöne bir gaýnagy başlaýar. 40-dan soň 40 göwergin edi. 40-dan soň algyn edi. Bah. Ana aýdylan bad. Gijik sekret ýöne. Gowy. Inni gylyp başladyk diýjek. Ha, Halmamet Kakabayew edil işleşmek diýip etmedi men türkmen Kendi terbiýalym. Okwa giren döwürlüm, 4-5 gelek men morlumyň ýanyna gelýärdim. Türkmenistan halk artisti Orazmyň Akmazowyň ýanyna gelýärdi. Halmamet, gapber bolsa git şo oturda kop. Otur da ne işin? Otur da, kino näme ber, sen ýazap ber. Otur da ödüňe jelet dedi. O dünýede dört diýer. Diýişýärdiler da men şonu görüşdüm. Halmamet Kakabayewiň işlerken. Öwliýa Hozoğluýew. Öwliýa Hozoğluýew bilen işleşdim men. Öwliýa Hozoğluýew şu teatr tanqydyny döretmek üçin maňa gatken taýak bilen şeýle bolmaly teatr şeýle bolmaz, şeýle bolmaly. Ay bar gümüň çek, agay repetisiýada oturýar da, çykar kok ýene o tarapdan ýerýär. Ya jurnalistikada näme diýer, gapydan kowsalar, aknodan ýer diýip öwretýärdiler. Ýugoşladan oturýar, barp ona alonla meş sahypalar bir tertiple diýdi. Gitmejeni bilýär. Gitmejeni bilýär. Arwah ýalak ýapyşýar, men şunu etmeli, şunu bir da ýazak bolýar, şo taýda. Kiçiräjik amma da bir informasiýasyk ýalyp şeýdip köp edek men ýalanladım, ýartyp göwerdi. Ay şeýdip ýa, beýdip ýa. Ine bu beýdip ýa, ha bu beýdip ýa diýip köp işleşdim. Şu neçenni iň soňuna 2 bolup bile spektakl ýazdyk. Celalettin Rum barada şonu men halipa ay ýaman men ýan kiçilikden de piyasa ýadan bolsa men näýli meşhur dünýä meşhur Mel Gibson ýaly bolurdum diýip içimden dal edýän men üçin gaty uly baxt boldy. 3 ay piyasa ýazdyk bir piyasany. Men jaň edende dik turup gürleşýän ede halipada ol görenok ol nirlerde ýaşaýar bar men üçin şo derecede energiýany güýçi berebilýän adam şoňalak bir men üçin şoňalak şo sebäpli men kän halipalarly işleşdim hudojniklar bilen ýa kino rejissörler bilen ýa jurnalistler we olaň içinde kän ýöne şu men oguljenet bolan bolsam köp halipalaň kraskaty menne barda şo halipalar berkleştirir, şo halipalar işin maksadyny tutanda yürekden tutmalyň, şo maksat tutup halkyň hazynatyna zat goýup bolýan iş etmeligine şolar düşündirdi-de. Kiçilikden başlap, ejemden başlap şu neçeni näçe iş edenem bolsam, ählisin sag bolsunlar, ýatan ýerler ýagtyň köp ýok bolýany. Barbyr şolaň ruhlar menime dama gorlaýar da.
bir iş etjek bolam. Ay Hanipa buni bir yudumdan ýa-ni o cennet diýerdi diýip gülküýüp tutýar şuň daňdanam işledim. Şo ýanky taýmyrly geçidi işledim. Şonu bir yudumdan lirjak bol. Sen öz taryhyň, gadymiyetiň, türkü dünýäsiniň taryhy bir yudumdan lirjakmy saňa? Diňe öwrenip bilýän men paka bir küçüllap diňe öwrenýän. Paka da ýadmaýan bir tetr ýatdan bellikleri diýen diňe taslamagy etýän Çernavi. Soňra ýadýan şonu. Kötawar, o cennet barın tuğulemenämi. Siz eden işleňiz, geçen ýorlaňyz, işlesen halipalaňyz, okudan okuwçylaňyz, ýetiştiren okuwçylaňyz eýýär ýurdunyň dürli ýerlerine, teatrlaryna, bir näçe bir medeniyet ojaklaryna işläp berlerdi. Bunlara näme tuğuleme medeniyet tepdeligine, duşbok, nesibämize duşdygyny da ýakyn ýol syýasat kampaniýam studiýanyň içinde. Aslında şu gepleşigimi ýazmamyň sebäbi bolum men hormatly arkadagy gahrman terdarymyz Halipa şägertlik mektebini giňden açyp berdi. Şu mektebde bizim şu mektebim bir esaslanyp şu ýaşlanma Halipalar eden işlerini bilsinler diýär. Dogry aýdýan. Sebäbi men ýene bir gepleşigim bar, geçmeli ýoly. O ýaşlar bilen baglanşdy. O gepleşikde de şu döwürmeň ýaşlary näme iş edýänini halipalara görkezmek maksady bilen edýär. Gelecekde ýerine geçip gelýän ýaşlar näme etmeli? Şoň üçin men size köp sawarsyny aýdýan. Ähli gonç Allahny zat toparnyň adyna şeýledine şu gepleşigimiň ýakyndan ýardam berýän ýakyn syýasat kampaniýanyň adyny köp sawarsyny aýdýan bolum. Sözüň soňunda bir gow arzulan wadyl çağalaňa dostlaňa, kardeşlerine gatar gaýnylan bilýäňine şu kamera, iki kamerada size degişdi. Öňde birinen men çağam bolly bolýan, haçan terbiýe berip başlamaly ise, haçan boldy diýipdir. Ay düýün boldy, mysal aýdary. Aýdyn 9 ay giýjek alypsyň diýipdir. Şo eneň içinden başlamaly. Aýtjak bolýan Emine jana şu günden gulawna uýan. Haça bir aýlyk Eminem sen şeýle bolmalsyň, enesiniň ýanyna terbiýelensem men aristokratka gyýdym, aristokrat krofly ganly gyýdym. Aslında biziň şo tirelenmedem şo aňyrdan gadymdan gelýän belgiler tiresinden nip dogonmamyz şonu aýdýar şo diňe adamlara yol görkezýän tohumdan aslında kakam dam, atam dam, men babam pagyram şonýalak. Şu kakam paýrýadyndan çykan indi şonu ýatlamasam bolmaýar gyzgam bolsa. Şu owada biri öýlense hökman kakam pul berýär-de şoňa 1000 manat. Näçe o wagtlar bilemem 80-nji ýyllar näçe digini. Şo kakam hökman bermeli şol adam. Mysal şu adamyň psihologiýasynda şo bardy da. Onuň ýadyma düşýär-de şo biri öýlense bir jaý salsa hökman kakam şoňa berýär-de giden gitdi, berýändir bilem o getiren. O gep onna däl şonu kakam dolжин ýal. Mysal üçin şo borçlýar. Onuň şu özümizde bolmasa men ýadyma düşýär, şo mysal üçin şo pul ýok. Ejemi bir dostunyň iý berip, o neme şolardan getir, kardal getir, ýa bir garnaşlarymyza iý berip, şondan getir diýip şol adama bildirmän. Şol umyt diregeldi men öýme diýär. Şonuňa diýe men bir ýerde menne ýok diýsem diýe o diýe umyt diregeldi diýe. Ona birinden aldym diýsem ol gynanjak diýe. Umyt edijekde. Şey dip diýe, hawa inni kadama geçirmeli, onu şolardan şondan alyp bolýar. Şey dip şu ejeme getirýänçe şon çaý bilen ahyrly güýmäp oturup bildirmän şo puly şoňa bererdi. Aýtjak bolýan adam bir türkü dünýäsiniň adamlary, türküler şu günnorun adamlar bir-birine kömek etmeli. Ana men ardygym şol. Hemişe de men begenýän oglanyň köp himayetkär bolýarlar, ýa bir kitaba himayetkär, ýa başga bir zada şonu şu ak yürekden edýänler bar. Mysal üçin görkeziş üçin däli bir ak yürekden şonu elimde näme bolsa, mysal üçin başardyňça etmeli diýjek bolýan. Şu dünýäň manysy şonu diýjek bolýan. Şoň üçin men ardygym diňe şu gelecekde şu agtygymam terbiýelep şonu bir
edebiyada öz mirasymyzy, sunatymyzy söýgi, türkmen toprağına söýgi bir hudojnik Jorama men aýny Nurimne näçe ýyllar gatnaşýanna ol näme folklorist millet gitdiýä diýäde. Gatry dogrusu. Şu biz taryhymyzy, folklorymyzy, sunatymyzy ýetirmeler. Şoň bilen milletde. Şu sebäplem şu gün men şu bagtyar zamanan enesi babula krasatule dip jaňa diýerler de köplen şonda. Ay şolada alma üçin şu Emine jana gulowna guýýan, eýämden guýýan, dinläp ýatýa garajawyny betredip şeýitdirip näme diýäkä enem diýendir belki ýöne şol guýulsun. Şu nesillenmede guýulsun. Şoň üçin enelere siz okan, siz gramatny bolmaly, siz çağalaňyzy gramatny etmeli. Şoň üçin nesiller gramatny bolýar şeýdende eneler terbiýelemeli. Çağalar 24 saat enelerle de çağalar. Kakalar işe gitdiýär. Şo sebäplem şu gün bagtyar günne men diňe öz halkymyzyň ösüşleri, sportsmen bolsun, hudojnik bolsun, muzykant bolsun, kim bolsa da halkyň baydygyny dünýäň o çetine ýokaryk dikip biljek nesilleriň hökman ýaşamalygyny, şo nesillerin biziň pajerşka bermegi, biziň özümiziň şolara gollaw bermegimizi, elimizde gelse materialny, elimizden gelmese duhovny, haýsy nämämiz bar bolsa şonu, şo nesilleri öňe ýöretmek üçin elimizden geleni etmeliligini şu gün men öz borcum hasaplayan nesillerin öňünde de borcumuz kimizin hem hemmämiziň borcumuz. Şoň üçin taňa da üstünlük arzu edýän, gowdatlar edýän, behinler ýüze çykarýan. Edil senem şu häka maňaýdylan sözleň eýetse, behinler ýüze çykarmak gaty uly zat. Bir adamyň beýik behinligini kabul edip onu halka görkezmek diýmek ol uly zat. Şo sebäplem ýüregimde guýulýan zatdyr ol gonç. Şoň üçin şu ýüregimde guýulýan zat da şükür. Şoňa şükür. Diňe jan saglyk arzu edýän toporma da oglanlara da hemmesine de üstünlük arzu edýän gelecekde de işiň mundanam ýokary göterilsin, bir awraýyň artyn ilçinne gahrman arkadamyzyň hormatly prezidentimyzyň halkymyzy bir asuda ýurdumyzy asmanyň astyna, asuda asmanyň astyna ýaşadýanyna şükür edýäs. Hemişe hemme zat bolar diýädiler da ýaşurlar ýöne sabrly bolmaly, saglykly bolmaly, esasy nemäňi idenişiňem söýmeliler. Men işi ýok, elini tutup atran adama halamok. Menem şeýle. İşli bolun diýesim gelýär-de. Hünär öwrediň gyzlara, gelinlere, o çağalara, ýaşlara men gaty Japonlary, Hytaýlar gaty gollaýan, diňe hünärli bolmaly. İlki gitjiklikden iş etmeli, soň garran, soň gowy ýaşamaly şoň hasabyna. Hemme zat başarmaly, adamyň başarmajak zady ýok, gaty zehinli bolmaly. Şu halkda zehin bar gonç. Şonu ýöne ýüze çykarmaga kömek etmeliler. Her birimiz, muallim, her birimiz öňümizde goýan maksadymyzy içkin girişsek, etmeliýisimiz etsek, netip bolsa gow täze ýaşlamyda müze çykar, käbir ýaşlamyz, käbir iseden halipalamyzy içkin tanamayanlar bar, şolaryň gynanýan, şoň üçin şu gepleşik astym, ýaman astýanem ýoksun, etýänem ýok. Men özüme şu watanymyň şu toprağımın borçun hasap. Men borç hasaplayam. Borç şol, doğram şol. Men borç. Men ertir çağala, men kim diýip tanamary? Kimin sözü? Kimin? Sen yanmasan, men yanmasam kim yanar diýär. Şoň üçin köp sawal. Başaran da adamy edeli. İnşallah. Çağırma sawalsın. Ömrüňiz okbolsun. Ýene bir gezek Gonzalanyň topornyň adyndan şeýle de ýakyn ýaşaşyr kampaniýamyzyň adyndan köp sawalsyn aýdýan. Ýene bir gezek bayramyl gutly bolsun, janyňyz sag bolsun. Allah jan mehriban balasyňyz Emine janym bir ýurdumyzda Allah jan bir bagtly ýer bolsun, bilimli, akylly bir jemgyýete, bir gerekli nesil bolup ýetişsin Allah jan gutlaýan. Täze ene bolup ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Özüň haladyň däm gepleşik. Uy eýtim näme? Halamasan bolmaz. Janyňyz sag bolsun. Hedil etdim, lezzet aldım. Birinji özüň halamaly gepleşik. Özüň halamasan iyil näde san halasyn. Janyňyz sag bolsun. Ömrüňiz uzak bolsun. Sag ol, spasiba jep. Ene mehriban watandaşlar, edýärler, geçilen ýol gepleşigimiň 67-nji sanyny Ustad Şahir Mollum elbetde ol cennet bäşim abilem ýazg etdik netibedenden ýazgymy siziň göwnüňizden turar diýip umyt edýän elbetde näme aşagyny öz pikiriňizi ýazyň.
Siz näçe köpräk tesbir ýazsaňyz, meni şo tesbirler gyzyklandyr ýa. Indi kede haýt mihman çagyrmaly, ona öýdüň aşagyndan ýazarsaňyz, elbetde näme wagt ýurdumyzda medenet tepdeli geçirilýän Allah'dan ähli medenet sunmak işgärleri kärdaşlanmaly, hormatly arkadaşlar gahrman serdarymyzy tüýsürüňizden gutlaýas. Allah'dan zanlar faworsun tutýan tutumly işler ilmidama rewajlar wetsensin. Ýurdumyz össün, özgörsin. Diňe öňe zan watanym Türkmenistan diýen ajaýyp çygar. Her bir ýaşlaň ýüregini gaýnap çyrsyn mehribanlar. Bundan başga näme diýeň men size? Men sizi gowgarýan. Sen meni ýigrenme.